Ne bileyim ne? Oh. Hayt alava. Naxanam getip berjek. Aha. Alo. Alo, Batır nerede? Üyün yanına gel, ayda bizden gayrat et. Näme boldy dost? Gel ayda gayrat et. Bolýa dost bardım. Oh, basın gel ayda gayrat et. Böyle. Sağlıkmı dost? Näme boldy? Näme boldy dost? Sen sorama. Ne edip boldy? Boldy bar gitsin. Durma berdi. Yo, tanama. Sana näme diýen bolsa, ýalňyş adres beripdir. Tanama onu. Apqa qilýarjan bir min. Salamu alaikum. Sen näme öýlüm? Bar güç toýdy. Olmy dost? Nämeň dosa? Jymşardan ýygyrma okulyp geçýärmi? Bilmedim. Bağışlarsın dogan görmändirin. Näme gözüm görenokmy? Bağışlaň diýdim ha dogan. Durun kömek edeýin. Alo. Salam. Salam. Batırın nomerdem tabi. Yok, dogan Batyryň nomera der. Ýalňyş düşdüň öýden. Yanlış avulmalı. Yok. Nomer deyip berdi ama. Ýeke jemyn garaş. Böyle. Başlaň dogan telefonyňa ýesi özde jaňadyr. Bor, sağ ol. Alo. Alo. Salam dogan. Salam. Ýalňyşlyk bilen. Sizi bilen telefonumyz çalyşyp dursa bolýan. Ay ne ettiňiz ha? Sizde näde bolup bilerin? Ben şu wagt 8 aýaga barýan. Nire? 8 aýaga. Gelip bilseňiz, Şo taýda berýän. Bolýa barýan dogan. Bolýa. Bağışlarsınız da.
Salamu alaikum. Salam. Gelin. Men bir haýyş bile geldim-de. Gir gence, daşına durmaň, arkaň girin. Geçin. Oğlum, men iş gözläp ýördüm. Kömekçi gerekkämkä? Bak, menem gözläp berdim da gencem. Bol alayım gencem. Ýör gorkuzyny güçüni. Bolýa. Gence, men ädir gelýän işlewerim. Bolýa. Rast. Bir. Behriwan adamlar. Biziň sosyohötli aýdym sallalarymyz dowam edýär. Bugünkü gün Batyrjan nimeden bagturmuş toýuny mehriwan dostlary bar, toýumyzyň bedegi. Biz çağırya, yörüň baralım. Mümkin bolsa, hormat goýan dostlaryny toýum mikrofonda çağırasymyz gelýär. Özleriniň hoşnetli ýürek arlaryny bilelikde dinläliň. Han mehriwan dostlarymyz size toýum mikrofonumyz garaşýar. Batır dost, bagtly bol. Ýadyňa düşýärmi 20 ýyl münden. O zatlar aýda oturmaýyn men sana. Ýadyňa düşýärmi Astanovkada bir ýaşly el torar barpdy. Ana şo mehriwan kakam men. Hava geldi. Ýadyňa düşýärmi sen öňe biri iş sorap bardy. Olam käbäm ejem men. Men iş gözläp ýördüm. Kömekçi gerekkämkä? On sana maýçap bolýan zadım, sen ýanynda oturanam men mehriwan uýam. Şu durmuşdaky bar baýlagymy sana bagş etdim. Men baýlamyň hemmesine ýeçik bagtly bollas. Bounce when she walk, bounce when she walk, bounce when she walk, clap when she walk, clap when she walk. Aleyküm. Bakti doğrum, bakti adamları, edik vatandaşlar. Yine de sağlıca minutlardan oradan yaşamak. Acayip akşamında koymanın merkezine adam bakarlar. Ne bir defan yap gettirer. Aynen. Hayır kaya. Fore'nin buğdayına. Gideniyorsun, bir kırtın. Bizle daha kalkmasın. Evinde oğlancıklar oynadın. Zaten barlar aynadın. Takata sağında vurdun. Dokuzu doğanlı var. Clap when she walk, clap when she walk. Yürüyünse, Washington'dan gelen adamla bir çatak karşılaylı. Michael Jackson'ın kıyılardı, Christopher Jackson'ı toymadın merkezine karşılaylı. Erşarparin adamlar, Christopher. Erşarparin, hello. Thank you. Erti boş ortam gelmede kapitoyu var. Alalım.